Salam mehriban tamaşaçılar, evi birleşler. Gahrman arkadamyzyň saýasyny sizin her bir günüňiziň bagtiyarlygy, rowaşlygy beslenmegi. Hormatly prezidentimiziň janynyň sag, belent başynyň aman, tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaj almanlarda ulap, sunwatyň aşy gepleşigimiziň täze sanyna tomaş etmäge çagyrýas. Mehriban ýerleşler, gahrman arkadamyzyň saýasyny, berkarar döwletimiziň bagtiyarlyk döwrüniň her bir güni gowonurjy, begenlerji wakalara beslenýär. Biziň ýurdumyzyň sungat ustatlary, aýdymçylarymyz, sadanalarymyz bolsa, döredýän eserlerini, ýurdumyzyň gowonurjy wakalaryny, bagtiyarlygyny wasp edýärler. Mehriban ýerleşler, biz bu gezek gepleşigimizde sungatyň aşygy, türkmeniň altyn atyrwatlaşynyň ýeňijesi aýdymçy Gülşirin Öwedmemediwany çagyrdyk. Gülşirin, hoş gördük sizi studiyamızda. Sağ olun. Gülşirin, inha gahrman arkadamyzyň saýasyna her bir günümiz ösüşlere, özgörüşlere beslenýärdi. Ine baky bir taraplygymyzyň 25 ýyllyk toýunyň toýlanýan günlerine ýurdumyzda bir gowonurjy wakalaryň ählisi her bir döredicilik adamlaryny hasam bir döretmäge joşdurýar. Ine ýan ýakyny gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen dünýä halklaryň arasynda online video ýazgylarynyň kömegi bilen döredicilik söhbetdeşligi geçirildi. Ine şol söhbetdeşligine bolsa dünýäniň döwletleriniň medeniýet sungat işgärleriniň bir bilelikde ýerine ýetirilmegine güçtepdi, tansymyzam, güçtepdi aýdymlarymyzam ýerine ýetirildi. Bu bolsa näme? Gahrman arkadamyzyň saýasyny bugünkü gün baky bir taraplygymyzyň 25 ýyllyk toýunyň bir öňü sirasyna tutuş halkymyzy ýene-de bir bayramçylyk ruhuny atardy, begenlerdi, buýsanlardy. Elbetde bu zatlara ilki bilen begenip özüniň bir buýsanjyny aýdymlaryň üstü bilen beýan edýän aýdymçylarymyzy, döredicilik işgärlerimizi hasam bir joşdurýar-da. Söhbetdeşligimizi şu gurrunlardan aşlaýsak Gülşirin. Doğru aýtdyň Altyn. Ine şu Baky tarap Türkmenistan döwletimizde bize ýaşamaga, şeýle ogodan sahnalara çykmaga ul mümkinçilik beren mehriban arkadamyzy ulsa bolsun aýdasym mele. Mehriban arkadamyň özü bize bir halifa bolup durda. Mehriban arkadamyň şeýle buýsanlarjy halk üçin şeýle bir aladalar etdi. Ine ýaňy ýakyny türki dilli halklar öz türkmenlerimiz bilen güçtepdi aýdymny ýerine ýetirdiler-de. Görüp otursaň bolun şeýler buýsandyrýar-da. Bu zatlaryň arkasynda biziň mehriban gahrman arkadamyzdyr. Biziň sungatymyzy, biziň medeniýetimizi gahrman arkadamyz dünýä ýüzüne äşgär etdi. Ine biziň güçtepdi tans sungatymyz UNESCO-nyň maddi däl medeni gymmatlyklarynyň hataryna ýeredildi. Ine ýakynaky şu gowonurjy waka bolsa hasam biziň milli gymmatlyklarymy dünýä ýüzüne äşgär edip olaryň biziň şu milli sungatymyz bolan güçtepdi tans hem aýdym sungatymyzy bilelikde şeýdip halklaryň arasyna ýerine ýetirilmegi bu bir gowonurjy begenlerje zatda. Altyn şöýerde bir zat ýatlap geçesim geldi. Şu buýsanlarjy purtat hakykatdan özümde bolup geçdi-de. Şu medeniýet tepdeligi bir kel mundan adal Türkiýe döwletiniň Kastamonu şäherine 20 döwletiň içinde güçtepdi aýdymny ýerine ýetirip Mar vilayatynyň Margiana topar bilen çykyş etmek nesip etdi. Şu taýda şeýle bir buýsanlarjy ýagdaýlar boldy-da. Biziň güçtep tansadymyz başlaýar, o döwletiň aýdymçylary güçtep tansadyna goşulyşyp biz bilen şeýle bir diýsen şohuny günnüň bir bolup geçdi men üçin. Biziň şaýteplerimiz, lawaslarymyz geň görýär olar. Gelip şol biziň geýen begresli donlamyzyň keşdelerini görüp, şu kümüşden edilen şaýlamyzy görüp, siziň şu diýe şaýtepleriniz geýen lawaslarymyz baý diýe gözel görnýär diýdi. Biziň sungatymyzda şeýle sarpa oýa, hormatly arkadamyň özü bir bize halifa bolup durda. Hormatly arkadamyň şu özü sahna şu aýdym aýdanna şeýle buýsanlarjy täsirler bolýar. Biz aýdymçylara şeýle
aydım çıkış etmeye uly mümkinçilik berýän mehriban gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun aýtýan. Arka dağlı diyar benim vatanım. Ürkün seni ciğerimden seyerim. Ah baltamın senledini duyarım. Kerimli toprağa başım koyaran. Arka dağlı diyar benim vatanım. Şöhrasa arkadan, şöhrasa mehriban. Arkadan diyar benim vatanım. Şöhrasa arkadan, şöhrasa mehriban. Arkadan diyar benim vatanım. Gülşirin, ne biziň başçylyk sunatymyzyň dürli ýollary bar. Şol ýollan ýerine ýetirýänem biziň bir belli halipalarymyz bar. Halipalarymyzyň ýol etip goýan bugünkü aýdymsa sunaty biziň häzirki ýaşlarymyza, aýdymçylarymyza görelle mektep bolup durýar. Siziň döredijiligiňiz barada söhbet edemizde halk aýdymlarym ýerine ýetirýäňiz, estrada aýdymlaryňyz bilenem biziň halkymyzy, tomaşaçylarymyzy begendirip durýaňyz. Inni şu elbette näme ilki bilen sungatda onna da bir aýdymsa sungatyny öz ornuny tapmak üçin belli bir halipanyň mektebine geçmek gerekde Gülşirin. Şu ýerde siziň öz döredijiligiňizde bir ýol salgy beren halipalaryňyz bardyr. Şular dogrusyna söhbet etsek. Halipadan söz açamazda öz kakam Türkmenistanyň atan artisti Amrat Özmemmedow. Kakam şu kakamyň halipasam Gurt Ýakup Gurt halipa bolupdyr. Gurt halipanyň aýdymlaryny estrada geçirip aýdan. Bizim şol näme öz halipamyzdan estrada aýdymlary, halk aýdymlary aýtmany öwrendik-de. Gülşirin durmuşda üstünlükli pursatlar bolýar-da. Meselem siz 1999-njy ýylda ýaňdan ýarym telewiýatleşiginiň ýeňiçisi bolupsyňyz. Şular ýalak beýatleşikleriň ýeňiçisi bolmaklyk hasa bir aýdym sada bolan hemä höwesiň artdyrýar, bir jogapkärçiligiň artdyrýanlar şeýle dämi? Şular ýalak bagtly pursatlarym ýatlaýsaňyz özüňiz.
1999-njy ýylda ýanglan diyarymyň ýeňçisi boldum, meň üçin bir uly bagtly günden biri boldy. 2017-nji ýylda Altyn Asr Wätdeşiň ýeňçisi bolmak maňa nesip etdi. Rahmetim üçin hormatly arkadaşymyz öz şahsy paýyny berdi. Şu ýerde ýene bir aýdasym bile, şu hormatly arkadaşymyz her bir aydımçılan yerini yetiriyen aydımlarına şeyle ulu sarpa koyup öz bayraklarını veriyede. Onun şol aydımçıyım näme öz hüvesi dörüye. Şu teyada aydımlar işlep yine de halk köpçülüğünü hüdürleyesiyle näçe işledinçe adı görüyen. Gülşirin, näýäň sözümiziň arasynda yetip gelýän baky bir taraplığymyzyň 25 ýyllyk toýuny bugünlerden eýýän bir tutuş halkymyzyň bir bayramçylyk ruhuny döni belläp geçdikde. Elbetde tutuş halkymyz özüniň bir zähmet üstünlikleri bilen şu bayramçylyga sowgatly barýan bolsa, biziň aýdymçylarymyz bolsa, täzeden aýdymlar bilen sowgatly barýarlarda bugünlerden eýýän biziň teleýaýlymlarymyzyň üstü bilen täze aýdymlaryny halkymyza ýetirýärler. Sizden şu bayramçylyga näme aýdymlaryňyz bilen sowgatly gelýäňiz? Hormatly arkadaşymyzyň ünleýän dostluk doganlyk ýörelgesini eýerip menem doganlyk halkymyz bolan Türk döwletiniň Weysel diýip bir halipalary bar. Biziň belli halk aýdymlarymyzyň belli bolşýaly. Olarda da şol günnüz gece diýen meşhur bolan halk aýdymlary bar. Şonu ýerine ýetirdik. Inni Gülşirin, türk diline şol aýdymy ýerine ýetirmek kynlaşmadymy size? Yok, kıyınrak düşmedi. Sebäbi men özüm toýdur dawralarda da türk diline bolsun, Azerbaýjan diline bolsun aýdym aýtýan özüm. Şoň üçin hiç kıyınlyk düşmedi. Şu Aşgabat orkestri bilen bile şonu ýerine ýetirdik. Tomaşaçylaryň göwünden turanlar diýip umyt etýän. Gelin anna Gülşirin şu ýerde şol aýdymyňyzy halkymyza ýetirediň.
düşünülürse derince, uzak görüler görünce, bir yoldan miktarında gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bir yoldan miktarında gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşıveyse iş bu hale, ya hayır gah güle, yetişmek için ben sana gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yetişmek için ben sana gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şu yerde Gahrman arkadağımızın halkımıza peşkeş eden Türkmenin döwletlilik ýörelgesi atly kitabyndan bir ajaýyp jümläni ýatlap geçesim gelýär. Saglyk diýmegiň manysyna dogry ýaşamak diýen düşünje bardyr. Soňky ýyllarda sagdan ýaşaş diýen düşünje has uly ähmiýet berilýär diýip Gahrman arkadağymyz şeýle ajaýyp fitrleri bellek geçýärdi. Gahrman arkadağymyz biziň halkymyzyň bir sagdan ýaşamak üçin uly taýsy tagallalary durmuş ornaşdyrýardy. Sagdan durmuş ýörelgesine alyp barmak üçin gün tertibiňizi nähili alyp barýaňyz? Hormatly arkadaşlarymyzyň saýasynda şeýle ogudun şäherimizde seher bilen turup sport bilen meşgul bolup şu arsa howadan demalýan öz gyýylan bilen şu çağalan bilen bile beden maşklaryny ýerine ýetirýär. Derman ösümliklerini derman otlardan peýdalanýar. Oňsoň ýene şu aýdymçylyk näme? Sesin öz şu perdeleri ýadaýar. Ya bolmasa da studiýalardan gelip uğraşýan bolyn, janyňa bir şeýle derman bolýar da. Şu ine mamulamyzyň däp desturlaryny ýöretmeklik biz üçin häzir hem peýdal bolup durýar da. Biz hem näme başardygymyzdan sagdan durmuş ýörelgesini alyp barýar. İyileşlemede de janyň sag bolmagyny arzu etýän. Onda näme şu ýerde Gülşirin tomoşaçylarymyzyň armasyny ýetirmek üçin hem olara ruhy lezzet paýlamak üçin siziň ýerine ýetirmeňizde bir ajaýyp aýdymňyzy şu ýerde halkymyza eşdirýär. Yadın şemali bilen, opudum sesi
Gülşirin, anha her bir adam öňünde maksat goýýar, şol maksadyna ýetmek üçin bolsa, şoň uğruna zähmet çekýär. Elbetde gahrman arkadamyzyň saýasynda bolsa, her bir çekilen zähmediň rehnedini görüp bolýar. Gülşirin, anha öňünde goýan maksatlaryňyz bardyr. Öňünde ýene-de täze aýdymlaryňyz bilen halkymyzy, illeşlerimizi begendirmek meýilleriňiz bardyr. Şular dogrusyna da aýtyp geçdiňiz. Bakı bir taraplan 25 ýyllyk toýuny täze aýdymlar işleýär. Biz aýdymçylara halipa bolup duran, mehriban gahrman arkadamyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri mudama rowaj alsyn. Sağ olun Gülşirin, gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin, gepleşigimizde beren gyzykly gurrunlaryňyz üçin köp sağ olun. Size minnen meýlägem, sesiňizden belentden ýanglanmany arzu edýäs. Sag olun. Mehriban ýylaşlar. Ine şunyň bilen bugünkü gepleşigimizi geçirip oturýas. Asmandan arkaly zemine zinetli ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň saýasynda parahatlyň, bitaraplyň, bagtyarlyň mukamy hemişe belentden ýanglansyn. Gahrman arkadamyzyň jany sag, belent başy aman, tutýan tutumly işleri mundan beýlägem rowaj alsyn. Sag salamat bolun, iri dileşler.